Salam gadyrdan illeşler we mehriban Reb İsa'daky doganlarym. Her biriňize Rabbimiziň bereketlerini, söýgüsini, dynçlygyny we merhemetini dilek edýärin. Gadyrdan illeşim. Sen dünýä bilen galyp Mesihi ret edip yalan ýoldamy ýa-da hakykat, ýol we ýaşaýyş bolan İsa Mesihe iman edip Hudaýyň mukaddes ruhu kalbyňa ýaşamagyny isleýärmisin? Mehriban doganlar, Rabbimiz İsa Mesihiň göklere gidenden soň biz imanlar bilen hemişe bolup biljek mukaddes ruhuny berendigine begenip gowanalyň. Oýlanyp görüň. Dünýäniň ýalanyna ýaşaýanlarda hiç haçan bolmadyk we bolup bilmejek şeýle ajaýyp ruhu baýlyk. Bütün älim jahanyň eýesi Reb Hudaýyň ruhy bizde ýaşaýar. İsa Mesihiň häsiýeti bize göklerde bolan gudraty güýçli, akylymyza sygmaýan belen Hudaýyň häsiýetlerini bize aýan edýär. Bu sebäpden İsa Mesih näme diýdi? Meni gören Hudaýy görenler. Maňa iman eden Hudaýa iman edenler diýipdi. Sebäbi yer ýüzünde kämil we mukaddeslikde ýaşap, İsa Mesih bize Hudaýy tanatdy. İsa Mesihiň haçta öljekdigine we soňra göklere gitjekdigini eşiden şägirtler gam gussa batdylar. Gaýgylanmaň içinde İsa Mesihiň olara aýdan köp sözlerine dolu düşünüp bilmediler. Doğrudan hem gaýgy gamyň içinde wagty dogry zada düşünmek we oýlanmak kyn bolýar. Emma İsa Mesih resullarynyň bu ýagdaýyna düşünýärdi. Olar bawatda sabırlydy. Çünki olary süýýärdi we olar üçin alady diýärdi. Olary şol özüniň ölüm bilen geljek gaýgyly günlere taýýarlaýardy. Bu arada Yahya 16. bab 16. aýatdan başlap ýazgy ine şeýle diýär. Şonu İsa'nın käbir şägirtleri biri-birine. Onun az wagtdan soň meni görmersiňiz. Emma köp wagt geçmänke ýene meni görersiňiz. Şeýle hem men atamyň ýanyna gidýärin diýen sözleri näme aňladýarka diýişdiler. Olar sözüni dowam edip, az wagtdan soň meni görmersiňiz diýdigi nämeke? Onuň näme diýmekçi bolýanyny bize düşünmeýäris diýdiler. İsa özüne sorak vermek isleýänliklerini bilip şeýle diýdi. Az wagtdan soň meni görmersiňiz, emma köp wagt geçmänke ýene meni görersiňiz diýänim üçin biri-biriňize sorak berýärsiňizmi? Size dogrusyny aýdýaryn. Siz ağlap ýaş tutarsyňyz, dünýä bolsa şatlanar. Siz gaýga batarsyňyz, ýöne gaýgyňyz şatlyga öwrüler. Aýal dogurjak wagty agry çekýändir, sebäbi aýy güni dolanlar. Emma çağa dogulandan soň, ol çağanyň dünýä iýnenliginiň şatlygy bilen gaýgy gussany unudar. Siz hem şeýlesiňiz, häzir gam gussa çekýärsiňiz. Emma men sizi yine görerin, şonna göwnüňiz galkynar. Hiç kim sizden şatlygyňyzy alyp bilmez. Eger umuman alyp görsek, her birimiz bu dünýäde hökman ağlap ýaş tutarys. Ağlamaktan, eziýet çekmekten ýa-da gam gussa batyp kimdir bir üçin ýaş tutmaktan gaçyp bilýän adam ýokdur. Bu wagt hemme zat gowy gidýän ýaly görünse-de, wagty gelip her birimiz ýaş tutmaga mejbur bolarys. Dogry dälmi? Ýöne näme üçin biz gaýgy aladanyň içinde? Hakykat üçinmi? Adalat üçin? Dogrulyk üçin? Hudaýyň hakykat ýoly üçin gam gussany başdan geçirýärismi? Alady diýärismi? Ýa-da bu dünýäniň boş zatlary üçin gaýgy aladanyň gam gussanyň içindemi? Köplenç dogrulygy kalbynda gözleýän, adalaty küýseýän adamlar hassa gam gussany başdan geçirýärler.
Emma dünýäniň keypi sapasyny we boşluk zatlaryň izinde bolanlar köplenç biperway, adalet üçin, hakykat üçin, dogruluk üçin gam gussa çekenok. Beýle adamlar diňe özüni oýlanyp, diňe özüniň şahsy bähwidi üçin ýaşaýarlar. Emma Hudaýy söýýän adam, dogrulugy söýýän adam, başgalaryň hem bähwidini gözleýän adamlar bolsa, dürli kynçylyklar bilen yüzbeýüz bolýar. Gam gussa batýarlar. Hatta hakykat üçin izarlanmalary hem baştan geçirýärler. Ýokardaky okap geçen ayatlarymyzda İsa Mesihiň adamzadyň günäsi üçin haçta ölmeli wagtyna sanlyca sagatlar galan wagty özüniň şägirdlerine aýdan sözleridi. İsa Mesihiň ölmeli sagadynyň ýakynlandygyny eşiden şägirdleri gam gussa batypdylar. Olaryň içinde elbetde şeýle soraglar ýüze çykanlar. Bu nädip bolup biler? Bu dünýäni yaradan gudratly biri, göklerden inip gelen baky gudratly söz bolan İsa Mesih haçta öldürlermi? Ol şu wagt yer ýüzünde yamanlygy aýyryp, adalaty we hakykaty berkarar etmeli dälmeýsem, ol ölmeli däldir. Şol wagt älim jahany yaradan, gudratly, dünýä nuruny saçýan nuruň, paçalaryň paçasy bolan Mesihiň haçta öljekdigine şägirdler hem inanyp bilen okdylar. Eger bu şeýle bolsa, bize näme bolar? Biziň gelejegimiz nähili bolar? Gudrat görkezip biziň üçin ýoluň, hakykatyň we ýaşaýyşyň özü bolan Mesih gitse näme bolar diýip olar alad etdiler. Muňa meňdeşlikde biz hem dünýäniň yamanlykda ozup hak imany depeleýändigini göremizde. İsa Mesih'e iman edenlerin dürli ýagdaýlarda çekýän eziýetlerini göremizde. Yalan dinlerin ozup öňe çykyp ösüp barýanyny göremizde. Adalatsyzlygyň, haksyzlygyň köpelýändigini göremizde. Hatta bugünler dogan garyndaşlar arasynda hem söýgeniň sowaşyp birek-birege bolan hormatyň ýok bolup barýanyny göreninde. Adamlaryň diňe pul diýip ýaşap, mähir muhabbeti taşlanlaryny baştan geçireninde gam gussa batýarsyň. Hatta möňürüp ağlasyň hem gelýär. Rep Hudaý haçan gelip sen dogrulygyny we adalatyny wada beren ajaýyp paçalygyny yer ýüzünde berkarar edersiň diýip gaýgylanýar. İsa Mesih bu zatlaryň boljakdygyny öňünden aýtdy. Hatta Mesih'i gözleri bilen görüp, onun ajaýyp taglimatyny gulaklary bilen eşiden, onun görkeden gudratlaryny gören şägirdleriň wagty gelip, haksyzlygy, bela beterleri, hatta Mesih'iň haçta öldürüljekdigini görjekdiklerini olara ýatlatdy. Emma ölüm hem, tümlük hem, ýaşaýyş, nur bolan İsa Mesih'i ýok edip bilmedi. İsa Mesih öldürülse de yine de direlli. Tümlük bolan ölüler diyarına gawra salınsa da ol yerden 3-nji günü direlip diri çıktı. Ve gaýdyp gelip gam gussanyň içinde bolan şägirdlerine görünni. Ve olara özüniň diriligini, bakydygyny, gudratlydygyny ve wagty gelip yine de ähli wada berenlerini berja etjekdigini suud etdi. Ine şonuň üçin İsa Mesih olara şeýle diýipdi. Size dogrusyny aýdýaryn. Siz ağlap ýas tutarsyňyz. Dünýä bolsa şatlanar. Siz gaýga batarsyňyz. Ýöne gaýgyňyz şatlyga öwriler. Siz hem şeýlesiňiz, häzir gam gussa çekýärsiňiz. Emma men sizi ýene görerin. Şonna göwnüňiz galkynar. Hiç kim sizden şatlygyňyzy alyp bilmez. İsa Mesih'in bu diýenleri şägirdler üçin şol wagt bolup bilmejek bir zat ýalydy. Biziň üçin hem dünýäde bolýan zatlary görüp, Hudaýyň diýen zatlary, wagdalary bolmajak ýaly görünýär. Emma wagdasyna durmaz ýaly. Hudaý insanlar ýaly däldir.
Hudaýyň asyrlar boýy wagdalaryna durup gelendigini we aýdan zatlarynyň baryny yüz göterim berjaý edenligini görse bolýar. İsa Mesihiň hem aýdyp wada beren ähli diýen zatlaryny berjaý edenligini görýäs. We bu sebäpden geljekde ederin diýip aýdanlarynyň baryny hem berjaý etjekdigine ananyp biler. Dogrudan hem gam gussanyň içinde bolan İsa Mesihiň şägirdleri İsa Mesihi ýene-de ölümden direlip, onu diri görenlerine şahatlyktan, umytdan doldular. Ve hatta soňky kynçylyklaryň içinde hem bu şahatlygyny ýitirmediler. Mukaddes ruh arkaly olaryň arasynda we içinde bolan we ýene-de dünýäniň ahyryna gaýdyp gelip hemme zady täzelejekdigini wada berip İsa Mesih gidipdi. İsa Mesihiň hatta ölümüň üstünden höküm sürýändigini, onuň ýaşaýşdygyny gözleri bilen görenlerine olaryň şahatlygy dolup daşypdy. Bu wagt olaryň şahatlygyny hiç kim olardan alyp bilen okdy. Bilşimiz ýaly resullaryň hemmesi gaty köp kynçylyklary başdan geçiripdiler. Hatta olaryň agla we köpüsi dürli elhent jezalary bilen Mesihiň ady hatyrasyna öldürildiler. Emma şonna hem olaryň Mesihtäki şahatlygyny, umydyny, söýgüsini hiç kim olardan aýryp bilmedi. Bugün hem edil şeýle. Eger İsa Mesih biziň kalbymyza imanymyz arkaly gelse, onun kalbymyza dinçligyny, şahatlygyny berer. Ve şol şahatlyk we dinçlik bize bu görýän gam gussaly zatlarymyzyň içinde hem Hudaýdan gelen, onun wagdalaryna esaslanan umytda ýaşamagy bize öwreder. Bu İsa Mesihiň gene-de dünýäge gelip, hemme zady üýtgetjegine bolan imandan uguralan umydymyz bize durmuşyň her bir ýagdaýynda kalbymyzda şahatlyk we dinçlik berer. Ahir zaman gelip höküm gününe adalatly kady bolan Hudaýyň öňünde Mesihtäki imanymyz arkaly dogry kimin durup biljämiz. Hudaýyň bizi kabul etjekdigine bolan imanymyz we bakiýetimiziň ajaýyp bir cennet mekanyna boljakdygyna bolan umydymyz. Biziň kalbymyzy bu adalatsyz we haksyz bolan dünýäde hem galkynyp şahatlanmaga bize esas berýär. Howa biz gaýgy gamy baştan geçirip bileriz. Kynçylyklara ew bolup bileriz. Hatta wagt gelip ölüm bilen hem ýüzbeýüz bolup bileriz. Emma İsa Mesih Rabbimiz zäki bize berilen ruhy bereketlerimizden, ajaýyp gutuluşymyzdan, ebedi ýaşaýşymyzdan, Rabbiň merhametinden we söýgüsinden bizi hiç bir zadyň aýryp bilmejegine bolan imandan uguralan şahatlygymyzy we umydymyzy eger İsa Mesih'e degişli bolsak, onna hiç kim, hiç zat, hiç haçan aýryp bilmez. Hudaýyň diri sözi bu barada ine şeýle diýe. Hudaý bizlik bolsa, kim bize garşy çykyp biler? Hudaý hatta öz ogluny ayaman, onu biziň günälerimiz üçin ölüme tapşyran bolsa, onuň bilen birlikde beýleki zatlaryň baryny hem eçilmezmi näme? Hudaýyň saýlap seçenlerini aýyplamaga kim milt eder? Hiç kim. Sebäbi olary Hudaýyň hut özü aklaýar. Hudaýyň halkyny kim höküm edip biler? Hiç kim. Sebäbi ölümden direlen İsa Mesih Hudaýyň sagynyna oturup biziň üçin töwelli edýär. Biz görgüdür muşakkatlary çekýäris. İzarlanmalara, açlyga, mätäçlige duçar bolýar. Hop hatara we ölüm hopuna sezewar edilýär. Eýsem bularyň bary bizi İsa Mesihiň söýgüsinden aýryp bilermi? Elbetde ýok. Ýöne biz özümizi söýýän arkaly bu kynçylyklaryň baryny ýeňýäris. Sebäbi men ne ölümüň,
ne de yaşayışın, ne periştelerin, ne de cınların, ne häzirki, ne geljekki ýagdaýlaryň, ne de güýçlerin, ne belentligin, ne de çuňlugyň, yaradylan zatlaryň biriniň bizi Rebbimiz İsa Mesih arkaly aýan bolan Hudaýyň söýgüsünden aýryp bilmejekdigine berk inanýaryn. Bu hakykaty kabul edip, Reb İsa Mesih'e iman edenne İsa Mesih'in wada beren şatlygy bolup biler. Gadyrdan iýleşim, sen kalbyňda Mesih'in wada beren bu şatlygyny baştan geçirdiňmi? Ýa-da senne hatda dogrulyga bolan gözleg de ýokmu? Bu dünýä we dünýäniň imansyzlary bilen bile şady horramlygyň içinde bolup, bu wagt hakykaty, adalaty gözläp, gam gussada hem dälmisin. Emma bir zady bilmelisin. Eger bu wagt bu dünýäde hakykaty gözläp, dogrulyk üçin aglamayan bolsaň, günah üçin gam gussaly bolup, towba edip ýas tutmayan bolsaň, onda dünýäniň soňuna hökman aglarsın we bakyetde dozak odunyna hemişelik gam gussa, eziyet çekmeli bolarsın. Bu sebäpden oýlan we hakykat ýol, ýaşaýyş bolan sana dinçlik we şatlyk berip biljek. Günälerinden halas edip, Hudaýyň öňünde seni dogry edip goýup biljek. Senin üçin hatta janyny we mukaddes ganyny hem beren İsa Mesih'e iman getir ve onun üçin ýaşamagy saýla. İsa Mesih şeýle diýipdi: Ruhy garyplar bagtlydyr, çünkü göğüň şalygy olaryňkydyr. Gussa çekýänler bagtlydyr, çünkü olara göwnük berler. Yumşak adamlar bagtlydyr, çünkü olar yer ýüzüni miras alarlar. Dogrulyga ajygyp susanlar bagtlydyr, çünkü olar doýup ganarlar. Rehimliler bagtlydyr, çünkü olara da rehim ediler. Kalby päkler bagtlydyr, çünkü olar Hudaýy görerler. Parahatlyk döredýänler bagtlydyr, çünkü olara Hudaýyň ogullary diýler. Dogrulyk üçin ýyzarlanýanlar bagtlydyr, çünkü göğüň şalygy olaryňkydyr. Men sebäpli adamlaryň size sögen, ýyzarlan, nähak ýere her hili gıýbatyňyzy eden mahaly bagtlysyňyz. Şatlanyň, begeniň, sebäbi göklerde aljak syýlaňyz uludur. Sizden öň peýgamberler de şeý dip ýyzarlandylar. Gadyrdan iýleşler. Bize çyn batlygy, çyn şatlygy, çyn dyýşlygy, diňe hak Hudaýy tanap, onuň isleginde ýaşamak berip bilýär. Bu gepleşimizde başga bir bellemeli zat İsa Mesih sözüni dowam edip resullaryna ýene de wajyp bolan hakykatlaryny aýtdy. Ýagny olardaky şatlygynyň esasyna Hudaýyň olara bolan söýgüsiniň we Hudaýyň olaryň etjek dileglerini eşidip jogap berjeginiň hem bardygyny olara ýatlatdy. Özüňiz oýlanyp görüň. Köplenç adamlar her bir ýagdaýdan çykalga tapmak üçin tanış biliş ýa-da arka gözleýärler. Her bir adam islegleriniň berjaý bolmagyny isleýär. We Allahyta-da biziň jemgyýetimizde kimi tanaýandygymyz we kimiň arkamyzda durýanlygy köp ýol açýar. Mysal üçin bir ýere işe ýa-da okuwa gidiljek wagty adamlar tanış biliş gözleýär. Bir kıyın ýagdaýa düşenne hem arkasynda durup biljek birini gözleýärler. Bir gezek biriniň garnyna urupdyrlar. Urulan adam "Wah arkam, wah arkam" diýip aglamaga başlapdyr. Onu urýan adamlar "Bire seniň garnyna urýarys. Seniň wah arkam" diýip aglamaň nämeden diýip sorapdyrlar. Urulan adam hem "Arkam bolan bolsa garnyma taýak iýmezdim" diýip jogap beripdir. Bu aýdylan degişmede uly many bar. Eger adamzat taryhyny alyp görsek, insanlar hemişe hem şeýle arka bolup biljek birini, ýa-da şol çykynsyz ýagdaýlarda, ýa-da bereketli ýaşamakda ýardam etjek birini gözläpdiler. Hatta
bu gözlüğün netijesinde yalan dinleri hem, yalan tanrıları hem döredipdirler. Bugünkü gün hem biz yardamı yöne insanlardan gözleýäris. Emma bize hemişelik arka olup biljek, bizi baki bereketlerine yetirip biljek hak yaradan Hudaýdyr. Şol Hudaýy tanamak, onun bize olan söýgüsini bilmek ve onun bizim dileklerimize cevap berjekdigini bilmeklik bize şatlyk ve umit berýär. Şonuň üçin İsa Mesih şägirdlerine şeýle diýip wada berdi. Şol gün menden hiç sa soramarsınız. Size doğrusunu aýdýar. Meniň adym bilen Atadan, ýagny Hudaýdan näme dileseňiz, ol size berer. Şu wagta çenli siz meniň adymdan hiç sa dilemediňiz. Dileň alarsınız. Şatlygyňyz dolup daşar. Şol gün Atamdan meniň adym bilen özüňiz dilersiňiz. Meniň sizin üçin Atamdan dilemegimiň hajaty bolmaz. Çünkü Atamyň özü sizi söýýär. Sebäbi siz meni söýüp, meniň Hudaýdan gelendigime inandyňyz. Men Atamyň ýanyndan gaýdyp dünýäge geldim. Inni bolsa, dünýäni taşlap Atamyň ýanyna barýaryn. İsa Mesih mundan öýläk yer ýüzünde insan keşbinde galmaly däldi. Bu sebäpden ol ölümden dirilip, göklere gudratly ýerine göterildi. Ve ol yerden hemişe olar bilen bolup biljek Hudaýyň ruhuny şägirdlerine iýberdi. Ve şol günden başlap Resullar Mesihi tebiği gözleri bilen görüp bilen oktylar. Emma Hudaýa İsa Mesihiň adyndan dilek etmelidiler. Ve şonna ähli dileklerine jogap aljakdylar. Öň İsa Mesih olar bilen bile bolansaň, Mesih olar üçin hemme zat edýärdi. Bu wagt bolsa, ol göklere gitmeli we şol ýerden onuň ady bilen ediljek dileklere Hudaý jogap berjekdi. İsa Mesihiň adyna bizim üçin Hudaýyň merhemet tagy açyldy. Onuň adyndan edilen dileklere Hudaý jogap berýär. Çünkü İsa Mesihiň yer ýüzüne göklerden halaskar ve Reb hökmünde inip gelenine iman edenleri alem jahany yaradan gudraty güýçli Hudaý söýýär. Hudaý İsa Mesih'e iman edenler bilen ýakyn ara gatnaşykda bolýar. Bu nähili ajaýyp hakykat. Bu hakykatda çuňur many bar. Hak Hudaýyň özü. Bütün alem jahanyň ve dünýädäki bar baýlyklaryň, taýtlaryň, güýçleriň we gudratlaryň eýesi Hudaý bizim arkamız bolýar. Oýlanyp görüň. Günälerimiziň içinde biz oňa ýat bolan, daşlaşan, höküm we nälet astynda bolan we wagty gelip dowzak oduna zyňylmaly bolan biridik. Emma İsa Mesih Rabbimiziň göklerden yere gelmegi bilen bizi günälerimizden we günäniň hökmünden janyny gurban etmek arkaly halas edendigine inanmamız arkaly akyla sığmaz baýlygyň, beýikligiň, gudratyň we bakiýetiň eýesi bolan Hudaýyň çagalary bolmaga hak hukuk aldyk. Şonuň üçin Ýahýanyň hoş habary bu ajaýyp hoş habar bilen başlanypdy. Ol ýerde ýadyňyza düşünämi diýe. Ol başta söz bardy. Söz Hudaý bilenni. Söz Hudaýyň özüdi. Ol başta ol Hudaý bilenni. Tutuş barlyk söz arkaly, ýagny İsa Mesih arkaly yaradylypdy. Yaradylan zatlaryň hiç biri onsuz yaradylmady. Söz ýaşaýyş çeşmesidir. Bu ýaşaýyş insanlaryň nuru boldy. Nur tümlükde parlayanlar. Tümlük bolsa onu yeňip bilmedi. Her bir insany nurlandyrýan hakyky nur dünýäge geldi. Ol dünýädedir. Dünýä ol arkaly yaradylypdy. Emma dünýä onu tanamady. Ol özüninkilere geldi. Emma olar onu kabul etmedi. Ol özünü kabul edip adyna iman edenleriň hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. Gadyrdan dost,
Sen bu acayip hoş havarların hoş havarına inanýar mısın? Diri Hudaýyň perzendi kimin bolup, onun söýgüsini dadyp ýaşamak isleýär misin? Mähriwan imanly doganym. Rabbimizde nähili ajaýyplyklara, bereketlere, ruhu baýlyklara eýedigimizde göz ýetirýär misin? Bu hakykatlar kalbyňa joşkun, şatlyk we umyt berýärmi? İsa Mesih şägirdleri bilen eden gürrüňlerini ine şu sözler bilen jemledi. Ine wagt geler, eýýäm geldi. Ähliňiz öýlü öýüňize dargaşyp gidersiňiz. Meni ýeke taşlap gidersiňiz. Emma men ýeke däldirin. Sebäbi atam meniň bilenler. Bu zatlary size menne rahatlygyňyz bolsun diýip aýtdym. Bu dünýäde gaýgy gussaňyz bolar. Ýöne mert bolun. Men dünýäni ýeňdim. İsa Mesih haçta çüýlenmek üçin tutulanna şägirdleri onu ýeke taşlap gitdiler. Olary gorku gaplapdy. Olar näme etjeklerini hem bilen okdy. Edil muňa meňdeşlikde biz hem käbir ýagdaýlarda ynamsyzlyk eden ýerlerimiz bolýar. Hatta käbir kynçylyklarda, ýyzarlanmalarda gorku astyna galyp gaçmaly ýagdaýlarymyz hem bolanlar. Ýöne Reb İsa Mesih resullaryny hökm etmedi. Olaryň ejizliklerini düşünýärdi. Olar onu ýeke goýup gaçyp gitseler de Mesih resullaryny taşlamady. Käwagt biz ynamnar bolmasak da Reb Hudaý ynamnardyr. Biz oňa her wagt bil baglap bileriz. Eger kalbymyzda oňa bolan imanymyz bolsa, ol bizi hiç haçan ret etmez. Şonuň üçin hem eger belki İsa Mesih'e imanın üçin gorkuda bolsaň, ýa-da bu gorku üçin beýleki imanlar bilen gatnaşygy wagtlança kesen bolsaň, ýa-da başga dürli ýagdaýlarda bolup Rebden daşlaşan ýaly duýýansyň. Belki Reb inni seni kabul etmez diýip pikir edýänsiň. Emma İsa Mesih'e iman eden bolsaň, ejizliňde hem, gorkuň içinde hem seni ol taşlamaz. Bu sebäpten oňa gel we onu rahatlygy we şatlyga eýe bol. Iň soňunda Mesih bu dünýäde gam gussanyň boljakdygyny ýatlatdy. Ýöne olaryň içinde İsa Mesih'e bil baglap mert bolmalyklaryny olara öwretdi. Sebäbi soňunda İsa Mesih dünýäni ýeňendir. Bu dünýä İsa Mesih'in aýaklary astyna yeňlişe sezebar edilen ýaly görünmese de, haçtaky ölüm arkaly bu dünýäniň hökümdary şeytany İsa Mesih ýeňendir. We wagty gelip bu görünýän taatlardyr, ygtyýarlyklary, Mesih'e garşy çykan her bir hökümdary özüniň ikinji gezek göklerden gudratyny we şöhratyny gaýdyp gelmegi bilen aýaklary astyna salar we höküm eder. Ine şu hakykatlary bilmek we olara bil baglap Mesih'täki imanda ýaşamagymyz biziň gaýgy gussalarymyzy şatlyga öwrer. Dünýäni ýeňen we tizden tiz gelip adalaty berkarar etjek we özüne iman edenleri baky cennet mekanyna ýetirjek Rabbimiz İsa'myzyň bardygy üçin gowanalyň we şatlanyp ýaşalyň. Amin.